Rusya adawstarly müňe goraý Ukraina liniň tawin bolanyna aýdýar. Diplomat kowmak dogam edýär. Russiya Ukrainanyň gawy wagtyň naky günörtü port şäherini Mariupoldaky soňky berkitme öwrülen adawstar polisiýa gowdyny galan müňe goraý Ukraina söwüşçüsiniň tawin bolanyny öňe Gorunmuk ministerliginiň Medtuga sekretary general Mayor Igor Kanashenkov 18-nji maýda soňky 24 sagatyň dogamyny Adawstar laqyp 694 Ukraina söwüşçisiniň şol sanyny 29 yaralı askeriň taýin bolanlygyny aýtdy. Kanashenkov 10-nji iýulyň 4-nji sagatyň 265 Ukraina askeriniň şol sanyny 51 yaralyň ýaraglaryny taşlap taýin bolanlygyny aýtdy. Bi şükepte zavod terk eden Ukrayna eskerlerinin umumu sahanini 959'a yetiriyya. Havar verilme ona vara oların ehlifi Gunnavar Ukrayna'nın Rusya'nın golluğun naki separatistler tarafından dolanırlayan yerlerine geçerliliy. Ukrayn hakimiyetleri bu sanları tasdiklemedi. Ukrayna'nın korunmak ministerinin ornatari Hanna Malyar 17. mayda Azovstarlın evakuasi edilen sevgoşuları boşaltmak arada gepleşiklerle bir hatarda Polat Zavodunun içinde turun adamları evakuasi etmek tagallarlarının kem doğam ettirliyanlığına Ol ki yoğun ehlis hopsu yağdayda olyansa Zavodun çagini cemi necini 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 Rusiyanın 24 fevrarlı Ukrayna qarşı Urşa vaslali vər geçən vaqt içinne Mariupol in ağır sögoşların bir yerinin baryan yerine vurulü. Kiev tavin olan Ukrayn sögoşlularını yetir alınan Rus eskerlerine çalışmağa umit bağlayanlığına itti. Rusiya bu eskerlerin tutsal çalışmağın bir bölüvi bolp bilcaktigini ya değerliğini inni tasdiklamali. Moskvanın kanun çıkarcıları bu hiyyli mümkün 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 bir mümkün Azovstarlyň evakuasiýa edilen Ukraina töwüşçülerini akwalary arada kaladylar. Rusiyanın devlet duýmasynyň spikeri Vyacheslav olori olary jogapkärçiligi çekilmeli jinayetçiler deyip atlandyrmagyndan soň haýat ýokargarly. Volodyn Interfax habar gurulunyň maglumatyna görä, Azovstal töwüşçülerini geljekde ol ýa-da beýlek görnüşde edilmegi mümkin alyş çalyşlara girdirilmeli derligini Havarlarda aydılmağına vura, Azovstarın aşağına kötüklörde ve bu kulörde 2 mün olay Ukrayna olub, olor olar sonu senli sivuşmağı vaada verdiler. Ukrayna'nın prezidenti Vladimir Zelenski, kədir Azovstarlın evakuasi edilen eskerleri boşatma qarada kəpləşiklərə in təhirli halkarı ağrıçılarının qatnaşyanlığına itdi. Yönül bu kəpləşiklər varada cikmecik maulumat vermədi. Rəsmər 16 mayda 264 Ukrayns söoşturnun şol sahına ağıır yaralananın bir topornun davotdan çıqp Rusiyanın qdaçulu nəki tertori əkidlən nna aytdilar. Yönü Aadoğularının içindedə nətəəq adın qaalan nınıını Şu aralıkta Rusya, Rusiyanın Ukrayna da kampanyası oyunca Evropa'nın görüyen utkoşturulan çeyrelerine zogap yok münne Fransuz ve İtalyan diplomatlarının oğunlar çatını yurttan çıkarıyanlığını ağlan etti. Daşarı İşler Ministerliği 18. mayda Moskova'daki Fransuz ilçesine Fransuzların Rusya'daki diplomatik kuramolarının 34 işgarının islenilmeyen şahslar deyilip ıglan edilenliğini ve iki heptanın içinde yurttan çıkmarlığını haber verenliğini aitti. Şeyli de ministerlik 24 sani İtalyan diplomatının hutsuna mengdeş sebepler esasında yurttan kovulayanlığını aitti. Italiyanın premier ministeri Mario Draghi bu kararı düşmançılıklı hareket divatlanırdı ve diplomatik kanalların kesilmeğine düğününün yol vermelilerdi. Tevär eğer şol kanallar arkali üstünlük kazansak para kem hem kazanırlar ve elbette benim isleyen adamız hem şolydı. Şol wagtın ödününde Rim Moskova 30 sani Rus diplomatini milli hüpsulluk tevärpli yurtdan çıkarma hakyna aitti. Aprel aýynynda Russiýanyň diplomatini diplomatyny yurtdan kowan Fransiýa hem 18-nji maýda Moskwanyň diplomatlary yurtdan çykarmak barada gelen karary ýazgarıp çykış